Orset tarapyndan gollanılan separatistler özleriniň Şirokinadan we Azov deňziniň kenaryna golay şäherlerden çekilenliklerini aýdýarlar. Olar bu ýerlerde Ukraina hökümet güýçleriniň gaýtawyny duçar bolýardylar. Söwüşçüler günne ordaky pozisiýalary eýlediler. Sahanka şäherine pitneçilerin goranç resmisi Eduard Basurin pitneçiler 2-nji ýylda özleriniň çekilenliklerini eglan edeninden gysga wagt soň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň gödekçiler toparynyň ýanyna bolup ýetirilen ziýany gözden geçirdi. Separatistler Ukraina hökümet goşunlarynyň hem bu töwerekden çekilmegini talap edýärler. Orsetň Tatarstan Respublikasynyň paýtagty Kazanyň häkimi ýaşaýjylardan şäheriň bir köçesiniň adynyň üýtgedilip, oňa Gazak prezidenti Nursultan Nazarbaýewiň adynyň daklanyny üçin ötünç sorady. Olarky Esperanto köçesi Nazarbaýew köçesi edilenden soň 5000 çemesi ýaşaýjy bu karara garşy şikaýata gol çekdi. 3-nji ýylda bu meselede guralan protestde 4 adam tutsak edildi. Häkim Ilsur Meçin protestçilere ýüzlenip bu meseleniň öňünden jemgyýetçilik bilen maslahatlaşylmagyny üçin ötünç sorady. Emma ol Kazanlylaryň bu üýtgeçlikleri kabul etmeklerini haýyş etdi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.